Hormatly dinleyijiler, köp sanly haýyşnamalyny nazarda tutup partadaşym diýen şu ajaýyp eseri ýene bir gerekli üçin canly owazlarda, çäşip mediada siz üçin okaýas. Biz bolan biz dinleýänimiz üçin, hormatlaýanymyz üçin hemmäňize sag bolsun aýdýas. Gözüllüň agrassyň mälidin çensiz. Alçakdyň sen bäşlikleriň hatardy. Wah partadaş gözüllüňe bilmedim. Agraslyň seni bagda ýetirdi. Hoşda daýdyp seni durtup başlamda goýurdy sen agras ýüzüň nokudum. Meň söýýän neni hatlamy ýyrtyp oň deregine himiýany okudum. Men bolsa ellemi eňime diräp, senli oýlanmalyň içinde gezdim. Sen bolsa henizem pikiriňi bölmän, probirka bakyp gözüňi süzdüň. Probirkalardan, elementlardan, garzy, himiýadan bagt ýasap uçdum. Men bolsa hat ýazyp söýýän, köýýänli soňky synagdanam üçlüge geçdim. Sen durmuş urupsyň. Alim bolupsyň. 10 ýyllykda medeniýetde tost aýtdyň. Tostuň arasyna çopun partadaş diýip degjeň bolup ýeriňe gaýtdyň. Gülen boldum. Emma düşen halymy himýaň bilen içimi dörüp bilsediň, çopun näle belki aspirant bolardym. Sen ýanymda oturmadyk bolsady.